Men ullaqan olamda alpar jorazım edi. Ullaqan olamda men ullaqan olamda şahir olasım edi. Alpar jorazım açık olasım edi. Durmuşda haýdykär saýlasanyzam, öz ornuny tapyp, beýik sepkitleri ýetmek üçin diňe talantly ýa-da bilimli bolmak ýeterli däldir. Gorkmak gerek däl. Gorkmak gerek däldir gara dumandan. Gorkmak gerek däldir jübüň boş şagy. Beýik sepkitlerden gorkmak gerek däl. Batgalykdan gorkan zabit etmez dagy. Söymek, söyülmekten gorkmak gerek gel. Gorkmak gerek, yalan gıybattan şerden. Ömürlük bir zattan gorkmalı bolsam, enäň göz ýaşyndan heder et şerden. Kışın aňyzygyndan gorkmak gerek däl. Gorkmak gerek kalbyň soňuşmagyny. Heder et. Dost durap ýüzüňe gülüp, şol dostuň arkaňdan söwüşmeginiň. Gorkmak gerek gerler, dayaw göwreden. İçini pis vatan keçecekten gork. Hiç çekinme wepa berjek köpökden. Gok edip, boş üýreýän güdüjekden gork. Mazarlykdan gorkma. Gorkma ölüden. Diýerlerden hergiz äti ýaşly bol. Özüň küýni ýitirmeklikden gorksaň, özgäň malyna da uzatmagyl gol. İlkinji nobatda özüňe anan. Diýiz çökmek gerek däl özgäň öňünde. Ýol akybetden gorkmak neder kal? Anam, ýaşap ýör käýeriň ýüzünde. Gorkmak gerek däl Agyrdy Ahmetden. Yeňil üstünlikden gorkmaklyk gerek. Çekinme urgudan, dogruçullukdan. Damja yalan gepden gork oňa derek. Sen yetip bilmesen beýik sepkide bardyr onuň özüni getirmeklik hem. Öňe ýöremekden gorkmagyn hergiz. Gorkmak gerek ýoluň ýitirmeklikden. Gorkyň ýüzüne gül. Gaçmagyn kyn. Gorkmak gerek diňe. Içki gorkyňdan.